9 ay yatmışam enem garnyndan. Göz açyp dünýäge düşen günlerim. 4 ayakta gezdim enem elinle. 8 ayda hem gülüşen günlerim. Birimde bilmedim ýaşy ýamany. Ikimde tanadım ata enäni. 3 ýaşymda Taňry berdi zywany. 4 ýaşymda daş atşan günlerim. 5-imi ötürdüm bahar ýaz ilen. 6 ýaşda kowalaşdym saz ilen. 7 ýaşda işim bolmaz gyz ilen. 8-imde diýişim düşen günlerim. 9-ymda berdim Taňry salamy. 10-unda boynumda hakyň kelamy. 11-imde tutdum döwlet galamy. Okuyup magna saçan günler. 12-imde gittim 13 ýaşyma. 14-ümde eser urdu başyma. 15-imde gyýylar giyirdi düýşüme. 16-ymda gaýnap joşan günler. 20-imde messan gezerdim. 20-mäşde ganyn okun düzerdim. 30-ymda atlar minip gezerdim. 30 ýaşda ters sewaşan günler. 40-ymda goýulyp käsem dolmuşam. 50-imde elime tesbih almışam. 60-ymda pire mürrit bolmuşam. Peygamber ýaşyny ýaşan günlerim. 70-imde ağrı inni dıydıma. 80-imde guar inni gözüme. 90-ymda huş kalmadı özüme. Akıl huşdan cıda düşen günlerim. 100 ýaşa ýetirmän alarlar canım. Uzadyp goýarlar, biçerler donum. Mawtym muly hemra bolsun imanım. Can cesetden ayrı düşen günlerim.